Inni DVK diýilen bir hereket bar. Gazagystanda gadagan edilen Muhtar Abulyazowyň hereketi DVK. Bizde de şoň DVT'si bar. Bu listopaýa aýratdyk, onu etdik, bunu etdik, pogunyp yalan sözler demmedi. Şeydip halky ağlap, halky oýnap, näme üçin? Sebäbi hojoýunlary töläp otur. Indi siziň pikir etip görüň. İşi beren mi, buram işi yerine getirmeli mi? İşi yerine getirmeliň wezipesi, işi beren hojoýun näme diýen bolsa şonu hökmany getirmeli. Ine biz DVT topory, aktivistler ultimat hökmüne 10 janwary çelli möhlet berdik. Sizin 10 janwary çelli suroğumuz var. Ultimatum diýilýär. Sizin suroğumuz 10 janwarda saat 10'na gutorýar. Şo suroqdan geçdiňiz 1 mun ýollar açylmasa, siz hem ikrar etmeseňiz gutordy. Son kaloşuň gelip ýetişmez. Ine size suroq şo.